Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurtda COVID-19 alamatlary bilen ketelýänleriň sany we ölüm derejesiniň ýokurlanmagy bilen baglanyşykly ýagdaýyň çalt ýaramazlaşýanlygyny habar berýärler. Resmi maglumata görä koronavirusdan azat Türkmenistan keteliň ýaýramagynyň öňüne alýar, emma ýurdun häkimetleri bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäbini düşündirmeýär. Ýurtda adamlaryň köpçülikliği näet aglamagyna we ölmegine sebäp bolýan keteliň pidalary barada Adatlyk radiosyna 28-nji ýylda şeýle maglumatlar ma'lum boldy. Geçen hepde ölen urgun kiçi ogly aradan çykdy. Kardiolog Lukman gatagır halda emeli demalyş enjamyna bagly ýagdaýda ýatyr. Köşüden uzakda bolmadyk Ekobazanyň bu maldarçylyk institutynyň tejribe bazasynyň yerleşýän ýeriniň şonuň golaýyndaky keselhanada bir maşgalada ene we onuň ýaş ogly ýoguldy. Bir gyýdy we gelini agyr ýagdaýda keselhanada. Çüýşi gaplary öndürýän Keyik adly hususy zawodyň baş müdiri aradan çykdy. Ol 70 ýaş töwereginde, onuň süýji keteli bardy. Birnäçe gün odal onda koronawirusyň alamatlary ýüze çykypdy. Nätaglaryň Simaşka keselhanasyndan iki taraply pnevmoniýa bilen öýlerine goý berilip, nätaglaryň birnäçe güniň içinde ölýän ýagdaýlar boldy. 1984-nji ýylda doglan bir ýigit şeýle ýagdaýa düşdi. 7-nji gün Adventist adly dini toparyň ruhanysy komada ýatyr. Aşgabatda Protestant Greta Grace Amerikan butxanasynyň ruhanysy gyzdyrma bilen ýatyr we dem almakda kynçylyk çeker. Bir hepde öň ol syrkawlap telokmanlaryň öýer barmagyna ruhsat berilmeýänligi sebäpli ol ýokary temperaturaly poliklinika gatnamaly bolupdy. MRT barlygy geçirilen soň demir ýol keselhanasyna yerleşdirildi we ol ýerden 3 awtogdaşy bilen bilelikde öňkü Bilemeksin binasyna geçirildi, diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary gürrüň berdiler. Adatlyk radiosy öz habarçylarynyň we çeşmeleriniň gizliligini saklamak we howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen Türkmenistanda koronavirus bilen näsaglan hem ýogulan adamlaryň atlaryny hem jekmejek ýagdaýlary agdamakdan saklanýar. Aşgabatda öň Bilemex Türk kompaniýasyna degişli bolan binada karantin zolugy yerleşýär. Adatlyk habarçylarynyň sözlerine görä COVID-19 üçin synagynda keseliň bardygy görkezilen hastalar bu ýere ýerilýär. Niýazow hastahanasy 1-nji awgustdan bütünleýin ýokunç keseller üçin bolar. Kabul edilende hastalar EKG, rentgen, bokurdakdaky suwukluk almak ýaly synaglardan geçerler. Kesel tasdiklanan ýagdaýynda hastalar Bilemeksin binasyna iýerilýär. Tasdiklanmadyklar galýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 28-nji ýylda gürrüň berdi. Adatlyk habarçylarynyň pikiriçe, bu karantin zonasynda ýürüýte şertler ýok ýöne ol ýere gelenler bu şertleri ýurdun beýleki karantin zowluklary bilen deňişdirilende hat amatly hasaplaýarlar. Ol ýerde müňe goly ýer bar. İşçiler şol ýerde nähili ýagdaýda işleyen bolsalar şol şertler häziram saklanyp galypdyr. Hiç zat ýürüýte enjamlaşdyrylmady. Kondisionerler bar. Dermanlary, garyndaşlary getirmeli bolýarlar. Derman getirýän garyndaşlar ýok bolsa hassany bejerip bilmeýärler. Ýygynyň iýmit getirjek adam bolmasa hassany şol ýerde iýmitlendirýärler. Emma gap-gaşlar bilen baglanyşykly kynçylyklar bar. Iýmit üçin hassanyň özü gitmeli, iýmit ýatýan ýerlere eltilmeýär. Aslynda bu bejergi dälde izolýasiýa diýip habarçymyz şol ýerdäki hastalara salgylanyp habar berdi. Şu günler derman serişdeleriniň yetmezçiligi diýsen çynlyky mesele bolup durýar. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä hastaxanalarda näsaglara asla derman berilmeýänligi hem seýrek däl. Emma vilayetlerdaky ýagdaý hasagyr. Libapdaky habarçymyz Adatlygyň derman gytçylygy barada beren soňky habarynyň ýa-ni Aşgabatdan derman iýerilenligini ýöne ýene virusa garşy dermanlar däldi diňe antibiotiklaryň ugradylandygyny 28-nji ýylda habar berdi. Adatlyk bilen söhbetde bolan Lukmanlaryň bellemegine görä koronavirusly näsaglary köplenç antibiotikle sanjym edilýär. Libap vilayetinde bu kesel ilatyň arasynda şol sanda Lukmanlaryň we polisiýa işgärleriniň arasynda köpelýär. Koronavirus alamatlary bolan polisiýa işgärleri köp. Soňky 2 hepdede 14 polisiýa işgäri köp uğurly keselhana kabul edildi. Olaryň hemmesiniň koronavirus testleri oňy netije berdi. Näsaglar köp. Her sagatda takminan 10 adam köp uğurly keselhana getirilýär diýip Adatlyň habarçysy yerli keselhanalardaky çeşmelere salgylanyp habar berýär. Şeýle-de vilayetdaky habarçylarymyz Farap etrawynyň prokurorunyň orunbasary Isaýew Çarygeldiňiň keselhanadan çykarlandygyny habar berdiler. Geçen hepde bu resmiýetiň koronavirus testiniň oňy netije berenligi ýöne ikinji synagynyň negativ netijäni görkezenligi ma'lum bolupdy.
Azatlyň habarçylary Libabyň ýene bir şäherinde Kerkidäki we onuň golaýyndaky owulardaky ýagdaý barada habar berýärler. Köp adam koronavirus alamatlary bilen Kerki keselhanalaryna ýüz tutýar. Golaydaky owularyň ýaşaýjylary ýetaty lukmançylyk hyzmatlarynyň peýdalanyp bilmeýärler. Hatap, Başsaka we Gowak daýhan birleşikleri Tibet merkezinden 75 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Ýaşaýjylary Kerkiden tiz kömek çagyrmaly bolýarlar. Köplenç lukmanlar gelip bilmeýär, olar çykgynsyz ýagdaýa düşýärler. Hatap owatynyň 45 ýaşly ýaşaýjysy ýokary temperatura sebäpli tiz kömegi çagyrdy. Oňa tiz kömek gullugynda ulaglaryň hemmesiniň döwlenligini diňe üçetiniň sebetde işleýänligini we taksili onuň özüniň gelmegini teklip etdiler diýip habarçymyz aýdýar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä soňky bir hepdäniň içinde Hatap we Gowak owalarynda näwelli keselden 16 adam ölüpdir. Olaryň diňe ikisi 60 ýaşdan geçen adamlar. Habarçymyz yerli tiz kömek gullugynyň awtolog sanawynyň 2008-nji ýylda getirilen 15 sany uaz ulagyndan we öňkü döwürden galan 5 ulagdan ibaratdygyny anyklady. Häzirki wagtda bary ýogy 3 awtolog işleýär. Galan ulaglar işe yaramaýar. Awtology awatlamak we ätiýaşlyk şaýlaryny satyn almak işleri sürüjüleriň boynuna atylypdyr. Emma olaryň ençemesi bu aşa çykdyjylar sebäpli işini taşlamaga mejbur bolupdyr diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň häkimetleri öz territoriýasynda COVID-19-nyň hasaba alınmanlygyny öňe sürýän hem bolsalar, indi ýylaty Gurban bayraminy köpçülikleň bellemezlige çagyrýarlar. Paýtagtda we vilayatlarda her gün öýler aýlanýarlar. Daşozy mektep ýolbaşçylary we administrasiýa wekilleri her gün ýaşaýjylaryň öýlerine barýarlar. Olar gapylary kakýarlar we ýylaty Gurban bayramyny bellemezlige çagyrýarlar. Belleteler de mihmanlary çagyrman mümkin boldugyça öýden çykmazlygy aýdýarlar diýip habarçymyz belledi. Bu wagtda Şabatda lukmanlar öýme-öý aýlanýarlar we ýylata öýde bolanda da maska giýmegi wagt edýärler. 3 hepdäniň içinde Türkmenistanyň häkimetleri pandemiýa başlanaly bäri bütün dünýäde ulanılan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň tekliplerini durmuşa geçirmek üçin görülip eşedilmedik çäreleri gördü. Türkmen häkimetleriniň çäklendiriji çäreleri paýtagtda guruluşynyň toktatylmagyna sebäp boldy. Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan gödökçülük edilen uly diýeshalaryň guruluşy hem doňduruldy. Şu aýyň başynda Türkmenistanyň esasy guruluşy hyzmatdaşy Fransuz kompaniýasy Bouyx öz işgärlerini ýurtdan ekitdi. Soňra Azatlyň habarçylary Türkmen resmiýetleriniň Bouyx bilen guruluşy dowam etdirmek, garaşsyzlyk günneçenli diýeshalaryň guruluşyny tamamlamak maksady bilen gepleşik geçirýändigini habar berdiler. 27-nji ýylda Azatlyň Türkmenistandaky çeşmeleri daşary ýurt guruluşy işgärleriniň bir toporunyň Türkmenistana gelenligini habar berdi. Fransuzlar we türkler 10 gün odal geldi. Bular bu kompaniýasynyň işgärlerinde dolar Özbekistan bilen serhetdäki gümrük postunyň golaýyndaky farapda karantinde saklanýar diýip Azatlyň ygtybarly çeşmeti habar berdi we 40 goly guruluşy işgäriniň Aşgabatda Arkadag mehmanhanasynyň guruluşyny tamamlamak üçin gelenligini habar berdi. Ýurtda koronawirusyň bardygyny inkar edýän Türkmenistanyň häkimetleri berk çäklendiriji çäreleriň sebäbini resmi taýdan düşündirmeýärler. Şol wagtyň özünde de ýaňy ýakynda Saglyk saklaş ministrliginiň we Daşary işler ministrliginiň web sahypalarynda şeýle hem ýarym resmi internet neşirlerinde atmosferadaky tozan bölejikleriniň howpy we jemgyýetiň saglygyny gorumak üçin maska giýmegiň zerurlygy barada habarlar peýda bolupdy. Yerli mobil aragatnaşyk operatorlary hem öz abonentlerine günde şoňa meňdeş mazmunly habarlary uradýarlar. Şoňa meňdeş mazmunly çap görnüşli informasiýa hassahanalarda we köpçülik ýerlerinde hem ýerleşdirilýär. Munyň bilen birlikde ýurtdaky lukmançylyk edaralarynda öýken keseliniň alamatlary ýüze çykanda özüň alyp barmagyň kadalary barada duýduruşlar hem bar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda mojalyan pnevmoniýanyň bardygyny hem agdamaýarlar. Türkmenistandaky barha ýitileşýän ykdysady we azy krizisynyň arasynda pulsuzlukdan kösenýän ýylat iklenç güzeran aladasynda zirzibilleri döwürýär, dilegçilik edýär, şeýle-de käbir aýal gyzlar mätäçlikden tinlerini satmaga mejbur bolýar. Azatlyň durly regionlardaky habarçylary soňky günlerde azy karitlarynyň bahalarynyň ýene gymmatlandygyny habar berýärler. Türkmenabadda kartoşkanyň 1 kilogramy 8 manada, käşiriňki hem 10 manada çykdy. 1 litr süýdüň bahasy 9 manada galdy. Jylky etiň 1 kilogramy 80-90 manada goýuldy. Tüwi 20 manatdan 1 kilogram pomidor hem 6 manatdan satylýar diýip lewaply habarçylarymyzyň biri 28-nji iýulda Merkezi Türkmenabad şäherindäki käbir azyklaryň bahalaryny getirdi. Şol bir wagtda paýtagt Aşgabatda döwlet dukanlarynda çäklendirilen görnüşde satylýan azyk önümleriniň ýany bilen başga da harytlary satyn almaga mejbur edýärler.
Häzir Aşgabatyň döwlet dukanlarynda üsümlük ýagy, towuk buğdy ýaly harytlary alsaň, gapdaly bilen 5 litrlik suwy hem hukman satyn alaýmaly. Mundan ozal möhluty geçen kökülleri, yarım litrlik gazlandyrylan suwlary hem satyn aldyrýardylar diýip Aşgabatly çeşmelerimizin biri anonimlik şertinde 28 iyulda gurrun berdi. Gepin gerdisine bellesek, koronavirus ýokunjyny resmi taýdan hasaby almadyk Türkmenistanda 4 ýyla goloý wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýärdi. Pandemiýanyň fonunda fevral aýynda döwlet herketleriniň ýapylmagy bilen soňky 4 aý töwereg wagt bäri ýurtda adamlaryň iklenç, hususan da azyk üçünçiliginiň ýagdaýy has diýtileşdi. Azatlyň yerli habarçylary ýaşaýyş oňşugynyň kynlaşmagy bilen eklenç güzeran aladasynda zirzibil dökülýän çelikleri dörýän. Köçelerde gapy-gapy aýlanyp dilegçilik edýän adamlary barha köp görse bolýandygyny aýdarlar. Zirzibil dörýän adamlar esasan çörek ýa-da derege ýarajak, soňra satyp boljak egneşikleri, plastik tüýşeleri gözleýärler diýip lewaply habarçymyz gurrun berdi. Bellemeli yeri adamlaryň zirzibil gutularyny dörüp dilegçilik edip başlandygy baradaky habarlar geçen ýylyň aýagynda peýda bolup başlapdy. Emma bu tendensiýanyň soňky döwür has hem yaramazlaşandygy aýdylýar. Bu ýagdaýlaryň fonunda ýetginjek ýaşyna ýetmedik çağlaryň hem maskalalarına gortky bermek üçin bazarlarda we ikin meýdanlarynda zähmet çekýändigini ykdalýar. Ýaş çağlar Suwda merkezleriniň duraglarynda 1-2 manada ulaglaryň tekerlerini, aýnalaryny ýuwup berýärler. Owa ýerlerinde çağlar adamlaryň mal ýataklaryny arasalap, ikin meýdanlarynda işläp gazanç edýärler diýip Lewap vilayatyndaky habarçymyz ýagdaýlary suratlandyrdy. Mundan başga-da gün güzeran aladaty sebäpli ýokary klas gyz okuwçylarynyň arasyndan käbirleriniň tenini satýandygy barada hem maglumatlar gowuşýar. Bular kynçylykly ýaşaýyş durmuş şertleri sebäpli bolýar. Men azyndan bir näçe ýagdaýda gyzlaryň alaçsyzlygy uçrap, çörek almak üçin bu işlere baş goşandygyny bilýärin diýip Lewapdaky habarçymyz gurrun berdi. Şol bir wagtda etiki sebäplere görä bu ýagdaýlaryň jikme-jiklerini açmakdan saklanýarys. Türkmen häkimetleri ýokurda beýan edilenleri tasdiklap ýa inkar edip çykyş etmeýärler. Resmi media Türkmenistanlylaryň berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe ýaşaýandygy barada izigderli reportajlary görkezse-de, zirzibil dörmäge we dilegçilik etmäge mejbur bolýan ýurt raýatlary barada mesele gozgamaýar. Türkmen häkimetleri iýun aýynda Garawum derýasynyň joşmagy netijesinde suw basan Niçka owasyna henisem ýardam iýermeýär. Owadaky onlarça hojalyk indi 1,5 aý bäri wagtlaryň dikilen çatmalarda ýaşaýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy bu sebitden habar berýär. Niçka owasynda 50-60 çemesi hojalygyň ýaşaýyş jaýy suwuň aşagynda galdy. Soňra da çäge gömüldi. Bu waka iýun aýynyň 1-nji 10 günlüğiniň ahirinde bolan bolsa-da, häkimetler tarapyndan henisem hiç ýyly kömek ýok diýip owa ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçy 27-nji iýulda gurrun berdi. Ýatlasak 14-nji iýunda Adatlyň Mary welaýatyndaky habarçysy bir näçe günde Garawum derýasynyň joşandygyny we Niçka owasynda onlarça ýaşaýyş jaýyny suw basyp bir topordaýçylyga sebäp bolandygyny habar beripdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylary suw agyp gelende zordan dokumentlerini alyp owanyň beýik ýerlerine gaçyp ýetişendiklerini aýdyp bu tebii hadisadan uly ziýan çekendiklerini belleýärler. Başdaky günler has kyn boldy. Iýmäge, içmäge hiç zadymyz bolmady. Açyk meýdanda, çölde, mör-möjekleriň arasynda çägen üstünde düşeksiz ýatmaly boldyk. Çağaly maşallar gijelerine gedekleşip nowa tödürüp öz çağalaryny goramaly boldular diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan owa ýaşaýjylarynyň biri aýtdy. Onuň sözüne görä wakadan bir hepde geçen soň Dähmet Daýhan birleşiginiň suw edarasynyň işgärleri owa gelipdirler. Ýöne olar ýaşaýjylaryň sözüne göre yalan wadalar berip ýyllarına gaýdypdyrlar. Yerli häkimetler owanyň ýaşaýjylaryna plastikadan wagon görnüşinde bir otogly öýleri wagtlaryny gurnap berjekdiklerini aýdypdylar. Ýöne bular hemişek ýaly boş gurrunlar, yalan wadalar boldy. Sebäbi şondan bäri häkimetler owa ilatynyň halyndan habar almady diýip ýaşaýjy aýtdy. Habarçy häzirki wagtda öýsüz öwzarsyz galan owa ýaşaýjylarynyň käbiriniň goňşy Daýhan birleşiklerindäki dogan garyndaşlarynyň öýünde.
käbiriniň wagtlaryň çatmalarda ýaşamaga mejbur bolýandygyny hem bellidi. Hökümetden kömek bolman soň adamlar suw ýzyna çekilenden soň çägäniň aşagynda galan öýlerindäki öý goşlarynyň, demirleriň, gapylaryň we penjireleriň awatlaryny gazyp çykarýarlar. Olar gyş ýetmänkä güýdüň soň kaýlaryna çenli bir otogly öý gurnap ýetişsek bolýar diýerler. Adamlaryň ellerinde pul bolman soň olaryň köpüsi göz oýuny ýagdaýda diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu Baydylanlar barada Lebap we Mary vilayet häkimliklerinden şeýlede Zähmet Daýhan birleşigininden kommentari alyp bilmedi. 11-nji iýunda sosial mediada paýlaşylan gysgaçyk videoda suw basan owadaky ýykgynçylyk, ýeten ziýan gowy görünüp, owa ýaşaýjylarynyň aljyraňly sesleri eşidilýärdi. Videonyň aşagyndaky ýazgyda bu wakanyň Garametniyaz we Niçko owalarynda bolandygy ma'lum edilipdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii hadisalar, adam ýetkileri we maddi ýetkiler hakynda adatça dymyp, bu barada maglumat bermeýärler.